Syrkawladyň-a? Hawa. Şonda bir aý dagy ýatdyňmy? Ana, şonda gelmediň-dä soramaga. Göwün etdim. Men yrymçy-da. Dostuň sorasa gowy bolýa-da. Yrym etýän-dä. Näme yrym edýäň? Aý, şo, şo günler soranym dük göräý diý. Onda, aý, şu bir ýoldaşym bir galsyn diýdim-dä. Şonda gelmäniň gowy bolup duranda. Ýene-de şu ýaranak diýip eşidäýseň gelmäweri. Bor, bor. Ýöne senem meni sorap duraňok-la. Menem muna şu ýaşymda, şu ýaşyma çenli ýatmadyk bolnisam, keselhanam, barmadyk polklinikam ýok. Bardyr-laý. Kesel kän, keselhana kän-ä dünýede, bardyr. Ýok, ýokdur. Gökdepedäki dälihanada ýatdyňmy? Şo-da keselhanada. O ýerde ikimiz bile ýatmadykmy? Hä? Sen şu Baýramalydaky arak goýulýan ýerde ýatdyňmy? Şo-da keselhanada. Şo ýerden içmäni öwrenip gaýtmadykmy-ow, bratok? Sen şu aýallaň keselhanasynda ýatdyňmy? Bu nähili aýallaň keselhanasy? Çaga dogurylýan öýde. Bäbekhanada ýatdyňmy? Şo-da keselhanada. Durarsyň indi noýba ýuwdan horaz ýaly bolup. Ýatmadyk keselhanam ýok kesel bolýa. Ewrika! Ewrika, ýatdym. Haçan? Şo çaga dogulýan öýde ýatdym. Haçan? Bäbekhanada. Eý. Meň ilkinjije ýatan keselhanam da ol. Ejem meni şo ýerden prostina dolap alyp gaýtdy-da. Dogrudanam şu näsaglyk keselhana barada gürrüň edilende, Başyň agyryp, baldyryň syzlasa, öňürti dostuň gelýä-dä soramaga. Bir-iki sany gowy dost bolupdyr, biri ker, birem ker däl. Ker däl-ä syrkawlaýar, kerem ony soramaga gidýär. Şu gowy sözleri bile bir dostumyň göwnüni götereýin diýip pikirine gümra bolup barşyna gapydan girenini duýman galýar. Essalawmaleýkim! Aleýkimessalam. Ýer ganymat bolýaňmy-ow, bäri bakýaňmy? Gowudym bolup bir kun bäri gaýra dündüm, häzir erbet halym harap. Häý, bolubilýä, şeýle bolawersin hernä. Häý, gulagyň gursun. Häý, Gulam aga gurgun şükür. Ýöne gaýdamda obada ýokdy, görmedim ony. Sen nirä hyýal etýäň? Aý, ile hyýal etse bolaýýa, biziňkä bolanok. Kekene iýip gutaraýýa. Gulagyňa gara keçe dykylypdyr-la how, halypa. Gulama-da, Garaja aga-da baran dessime habar eder. Olar seni soramaga geler. Häý, sen-ä pürüne 40 ýaly aljag-ow. Wah, bir kyrkdan alma bolsa alyber, bazarda elli-altmyş manat diýýärler kilesini. Çaşyrýaň-ow. Eje, meň çaý içip oturmaga wagtym ýok. Aýak üstünden soraýyn diýip gaýdyberdim. Ýogsa-da özüň näme iýip-içýän zadyň bar? Zäher zakgun iýip-içýän. Hä, noş bolsun, köpräk iýjek bolgun. Adamyňka garaz bir zat bokurdakdan geçirmeli-dä. Gaharym gelýär meň. Ýa bereket bersin, men nahar iýip oturmaýyn. Nememi, saňa seredýän lukmanyň kim, dogtoryň kimdir? Ezraýyl. Hä, eli ýeňildir oň. Bijaý ýokda diýip eşitýäs. Tanşyny gözlemeli bolsa gözläli. Tanşyny özüň üçin gözläý. Hä, bor, erte öýläne çenli tanşyny tapjak borsaň. Onda men-ä ötäýtjek. Gitseň, gümüňdenem aňryk git. Tüweleme, ýylgyryp ýüzem birgeňsi gyzaran ýaly boldy. Äý, eşitmedim. Häzir eşidersiň. Gitseň diýen, gümüňdenem aňryk git. Gykylygyň näme ker bile gepleşýän ýaly. Men wagt guma däl, daga garşy barýan. Sag otur. Adamlary syrkawlamajak bolawerin.